Bismillahirrahmanirrahim. Faslun el-meshu alel huffeyni fasl. Mesh etmek iki adım üstüne caizun doğrudur. İki adım üstüne ayağını yuwmagyň ýerine mesh etmeklik doğrudur. Lil muhtasi tarifti fiýemlerim tarifti kişi üçin erkek bolsun ayal bolsun tapawudy ýok. Ayağını ädik geýip mesh çekmekde erkek ayağı ikisem deň. Erkek ayalyň ikisem deň. Duna men aleyhil gusli caiz däller ol kişiге wajib boldy onuň boýuna gusul etmeklik. Gusul edip ýuwunmaklyk, ýuwunmaly bolsaň ädikli ýuwunup bolanok diýe onu ädiňi çykarmalyň üstüne mesh edeniň bilenen bolanok diýe aýaňy ýuwmasaň. Ve farzuhu hututun. Farzi şu meshiň hututun çyzyklardyr. Üç çyzykdyr diýipdir. Kadara selâse eşâbi galiyedi. Elin kadara selâse eşâbi galiyedi. Aslında mar. Elin üç barmaklarynyň mukdarydyr. Şu elin barmaklarynyň hem kiçiti. Ullar dälle. Fi esfeli mine's-saqi. Fi esfeli mine's-saqi. Aşağına iňjikden. Iňjikden aşakda bolmaly şol nemen o gonjuňa çydanyň bilen ara bolmaýar diýipdir. Inni farz bolan ustaýda belliklenmär farz bolan meşakda öýlemeklikdir. Elin üç barmagynyň mukdaryny şol ädiň üstüne öýlemeklikdir. Beýle uzunlugy we uzunlugyna iňne her üç barmak muktary öýlense bolýar. Eger üç barmagynyň ujuny dikip mesh etse onna bolmaýar ol. Ýankyny goýman ýa uzatman dikeni bilen emes dikip mesh eden bilen bolmaýar. Egerde bir adam mesh etmesini ýadyndan çykarsa ýa ay biziň mezhebimizde täre talmagyň ýyzlyda bolmaklygy şert däl, farz däl, soňrak alarna diýip bilňeşin entek aýagyna mesh etmese. Ondan soň turup bir otlyk ýerde ýörese şol otlyk ýere suw arasynda suw dökülen eken. Arasynda suw dökülen otlyk ýer bolsun ýa ýagyn ýap asmandan ýagyş ýagyp öl bolan bolsun ýa ýerden gyraw öl bolan bolsa bolýar. Şol ýöränne ädigini ýokarysy öllense şol farz bolan muktary meşhiň farz bolan muktary öllense dogry bolar ýa şol o adamyň ýanky otlyk ýerden ýöremegi şoň üstüne meş çekeniň ýerine bolar ýa. Ýene şuň ýalak başyna meş çekmekde de şoň ýalak bolýar diýipdik eger kellesiniň gabyny aýryp ýagyn ýagsa zat etse kellen meşiniň ýerine de bolar ýa. Şuň ýalak bilňeşin soňa goýsa da bolup dur diýdi. Meş ýanky ädiňi meş etmekligiň näçe gerek meş etmeli? 2-3 gerekmi ýok? Bir gerek çyzdyň, bir gerek boldy. 2-3 meş edilmeýär bu taýda. Eliň aýagyň 3 ýuwmaly bolanda 3 gerek ýuwmak sünnet zat ýa bu taýda 3 gerek meş etmek sünnetdir. Bir gerek meş etmeli. Meş edenne şu topuğundan ýokary meş etse da derde ýarany ogul. Topuğundan aşakda meş etmeli. Sünnet şu meş edende sağ eliň barmaklaryny sağ aýagyň ädiginiň öňüne goýarsyň, çep eliň barmaklaryny çep ädigiň öňüne goýarsyň ýa eliň aýaty bilen goýarsyň da näme çenli ikisini hem çekersiň iňjige çenli ana şol meş etmegiň sünnet suraty şeýle. Inni egerde meş etse şu iňjikden aşak ýa ýa ökçesini
ya kaptalyna näme welayım şo ala esweliha meshetmez aşağına esfeliha diýänim näme şu inçiklerle näme de bolsak malla on esfeline yankı ädigiň metin ädigiň aşağına näme ýene de ökçötünü yeni kaptallarına da wala ala ma tahtahu yani bir hilraga bolly yine nemen aşağına da mesk etmez diýipdir de. Ädiň aşağına da şu üstüne yankı ayagyň öňüniň üstüne mesk eder diýjek bolýar da. Onuň yankı iki ayagyna da mesk eder. Bir ayagyna mesk eden bilen bolanok inni ayaň yankı öňünden başlap injige çenil çekdiýdik de ay men injikden başlap öňe çenil çekajak diýse de yankı bolum çylmaly ýerlerini öýlemeli ýerlerini öýlese meski bolar ýöne dogurragyň tersrägi bolar da bi. Ve yejuza alal jurmuqayni ve meski çekmek dogry bolýandyr iki jurmugyň üstünde. Jurmuk diýilýän mesin üstünden geýilýän ikinji daşgaýadyk bolmaly. Olanyň jurmuk mesi gonju diýen bolsa jurmuk diýilýäniň gonju şu topugyň ýokarýanyň kesik zady jurmuk diýilýär. Bunu da näme belläpdir? Egerde şu jurmuk diýilýäni mesinin üstünden täret syýnyrmazyndan ýa mesini mesk etmedinden öňeýen bolsa onu şu daşgaýadygyny çekip bilýär. Onuň egerde şu daşgaýadygyny mesk edip onuň onsyny çykarsa bir zat sebäpli. Onu içkädik o içindäki ädige meskini gaýtalamaly bolýar. Ýene de ve ma yeşturul ka'be ve ol bir zat örtýä topugy örtýä diýen deke topugy däl gadam bilen bilelikde örtýä topuga çenli aşakdan ýokary diýdi de. Egerde şol topugy örtýän zat şeýle bolsa ki geýeninden soň injikde oň özi bir zat bilen baglan daşyn aýlap daňmasaňam durýan bolsa yumkinu bihi sefer we mümkin bolsa şu ýanky geýen zadyň bilen safara gitmek. Safar diýilýän şeriatda 3 giýjewnilik ýola diýilýär ýöne. Şu Muhtasarın Aliül Qari diýen bir şerhi bar. Molla Aliül Qari'da şol şonu diýen bellämde şey diýipdir. Ey es-seferul qasirul urfi. Yani qysga safar urfdaky ýöne golay safara diýilýär. We aqalluhu fersahun we bäri başly qysga safaryň bir fersahtyr diýipdir. 1-6 kilometr töwerek ýoly çykanyňa çenli ýöreseň bolýar diýipdir olar. Ve şurut kownuhuma melbusayni ala tuhrin tamin we şert bolmaklygy şul ikisiniň geýlen kamil dolu täret üze wagtal hadasi. Hadas wagtyna sen täret tiýindirňde şol ikisi geýilgi bolmaly diýdigi. Indi bu taýda da belläň zatlar eger şunu teýemmüm kılan geýse, bunu täre suwly täre talýanyň urunda bu taýda. Indi suwly täre talýan täre suw tapman teýemmüm edýän bar. Teýemmüm edip şowat aýagyna geýen bolsa, soň gelip suw tapanyna täre talanyna ol ädigini mesk çekip bilermi? Bilmez, asla bilmez diýipdir. O bolmaýar. Ýene de bir uzurly adamlar bolýar. Sahyp uzur diýerler oňa. Şu uzuru bilen bile bolanyny islan wagty çekip bilmeýär şol namaz wagtynyň bir namaz wagtynyň içinde çekip bilýär diýipdir. Inni uzur ýesilýänler bir adamyň burnuny anap durýar, ýel çykaryp durýar, içini saklaýa bilenok ýa yarasy bar, ondan gan akyp dur. Ol şol ýanky uzurlar täretini pozup duran zatlar
şu dowam edip dur ki ol adam şol täre salyp baryp şol namazyny okumaga bir arasda wagt tapyp bilenok. Ine şoňa adama uzurlaýarlar. Täre talsa namazynyň içinde eýýäm ýene de başlaýar. Täretine ýetişdi. Ya täretine de ýetişnok, ya täre talyp namazyny ýetýänçe aralykda, ya asla täretinde namazyna hiç ýöne ýardam durýar nädip durýar şoňalyk bolsa, şoňa uzurly adamlar diýýärler. Şol uzurly adamlar bulary mesige ýaýsa bir topar ýeňillik boljak bolýar. Indi şol uzurly adam näme namaz okamaly. Ol şoňalyk bolsa, misal üçin öýle namazynyň wagty guturyp ikinne başlan bolsa, şol öýleden ikinne ya öýle namazynyň wagty girýär, bolýan ikinne çenli öýle namazyny täret alýar, ýanky uzuram ýelem çykyp durýar, burnam ganap dur. Ikinni öýlen wagty gutarýança bir namazyň wagty diýerler şoňa. Şol karalykda ýanky gany akyp dursa da öýlesine mokap bilýär, kazasyna mokap bilýär, ýa nefilem diýse okap bilýär. Bu da alaç ýok diýip on şu bir täretini bir namaz wagtyna çenli ýörýär edýärler. Ýok ýaly diýerler. Ondan soň ýöne inniki täretde ol ganap duran bolsa, eşigine zadna degen bolsa, inniki namazyny onsun çalyşar. Näme der ýöne bir namaz wagtyna ol sagadam ýalak näme deýnisi edibersin ýa. Indi şol adam mesge ýenne de bir namazyň içinde ýanky burnu ganap durdy. Mesgini eýtdi, okady bolyn burnundan soň ýel çykaryp ýa başga öz aýak ýolyna gidip täret bolsa, indi şo öýleden ikinne çenli aýagyny mesik çykyp bilýär. Ýöne aňyrda ikinneden agşamdan ýatsa çenli olary ýaranok. Täden täretinen täzelemeli, aýaklaryny ýuwmaly. Emma diýär. Ýanky şo uzurly adam täret alýaka, dolu täretin alyp namaza gelenne ya bir başga şoňalyk ya ýolly ya bir zatda uzur başlaýan bolsa, bir 5 minut, 7 minut, bir zat minut täre talýança howluk majrak ya bir zat may berýän bolsa, şol karalykda da ýanky mesesini geyip ýetişde dolu täretde mesleýän adam bolýar. Inni bu ol wagtyň daşyna da çyry berer diýär. Uzurlyň ne ştaýda bir az bilmeli zat bar. Uzurla ýa meselelere uzurla näme her näme diýse de ştaýdan hemen bellen demde bir kitabynda şey diýipdir. Şo taýda ey madam magzuran diýipdir. Şu uzurly bolup dowam edip dursa diýipdir. Fihi işaretun şu gepde işaret bardyr la innehu law labisa la magal uzur. Egerde geýse şu ayaqqabyny näme ädigini uzur bolman fe innehu yemşaka harijal waqti. Olni şol namazyň wagtyndan daşynda da ýanky mesitine çyryp biler diýipdir. Uzurly adama sen çalasyn täretin gylyp ýetişip mesin geýseň ayak ýuwmaňdan hara näme bolýan her namaza diýsen boljak. Bolýa ýöredik. Nireden okuýardym men 6-njy bolsa. Waqtal hadasyny okudyk. Indi 7-njide de ýene bir topar zatlara belläpdir. Munda näme diýipdir? Täretsiz wagtyň geýlenmese çyzylmaýa, mesih edilmeýä. Onuň ýene de ädigini mesih edip biler mustahaza diýipdir. Mustahaza diýen bir hatynyň haýzganynyň müddeti geçen soňam gan gelip dursa ona bir yaradan gelýän gan ýa bir ýankyýalyk bir zat burunganany ýaly hasap edýärlerde, onu her namaza bir neme bilen gidiberýärler. Şoňa mustahaza diýerler. Onu ine öňümizde haýz wagtlaryna zatlaryny geçer. Ve ya şu mustahazaly manasyna kişiler bir uzurly ýa-da ýanky burunganap duran ýa zat olar şu wagtyň içinde mesini çekip berýär diýdik. Onu ýa aýtdyk. Ýene de egerde iki ayağın täret oturup ilki bilen iki ayağını şakır şukur ýuwdy, iki ädiginem geýdi, ondan soň beýle kagdalaryny ýuwdy. Ýüzüni elini zadyny soň etdi. Tersin etdi de tertipsiz. Ya tertip boýunça ally. Bolmaly ýaly ýüzüni elini zat ayagynyň soňuna goýdy ýöne
sagayany ýuwdy da şakyr şukur geýdi aýagyna messini. Ondan soň şepaýanyp çepine geýdi. Indi bir dolu täretde geýilmedik bolup durda. Owal suratlar arasy ýöne aýagyndan başga ýuwan ýeri ýokdy, ikisini geýdi. Soňky suratda dol ikinji adygyny geýenne birinji adygyny geýenne dolla täretin ikinji aýagyna ýuwmaly da. Şunu näme diýipdir? Şunu şulada meňe mesk etmek dogry diýipdir. Sebäbi täret pozan wagtynlara geýiligi diýipdir da, bu metinde de waqtal hadas diýär. Hadas wagtyna ikiden täretli ödem aýagyna da geýiligi hem diýipdir. Şoňalyk bulaşdyraýsaňam mesine aýaňa mesk çektek boljak eken. La fil jabirati şert bolmady, jebire diýen zatyň üstüne mesk edeňdi. Jebire diýmeklik türkmençe seyik diýmeklik. Bir ýeriň döwlenini, aýak el döwlenini şoňa taýak zat daňyşdyryp, şonu göndürür ýaly edip, biter ýaly edip, bir zat edýär tebipler şoňa jebire diýilýär. Onu aýyrsaň bolady, ol aýak döwkýä, el döwkýä, barmak döwkýä bir zat. Şonam ýuwmaň ýerine üstüne mesk edýän ädige mesk edilşi ýaly. Indi munna da şekillikde bu näme belläpdirin. Onu inäni munna şert bolmady, şol jebirani daňaňda täretli bolmaly diýipdir. Sebäbi sen eliň haçan ne boljak, aýaň haçan ne boljak, oňa hiç nemesi ýok, oňa sen näil täretli boljak. Şoň üçin ýanky jünüp bolsun, haýyrly bolsun, nifasly bolsun, ýanky jebire diýen seýiginiň üstüne mesih çeki berýär bunny. Onu şoň daňylan wagty ýanky ädikdäki ýaly kämil täretde geýlen bolmaly, täret pozan wagty geýilgi bolmaly diýen zat bir seýik daňyda ýok. Wala ba'sa bi suqutiha illa an bur'un. We zerer ýokdur gaçmaklygynyň şu nemäniň ýanky jebiraniň daş çözülip ýa bir zat edip gaçany bilenem ýanky şu meşhe edilen meşhe dileli ýok diýdigi bolmaly. Meger şu içiniň nemesi gutulup ondan aýrylsa onna sen öňkü meşhiň duranok inni ýuwmaga bir zat ýaraýaňa bary berdi däl. Gutulup aýrylsa onna meşhe täzelemeli ýa bir zat gep gelmeli. ولا يمسح شاتر غير الرجل ومسح edilmez örtgüçde da şu ayaktan maşkada ayak ortaya yankı mes'adik çorap ýaly illa hiye meger şu jewiren üstüne çekilýändir diye şundan maşkada da mesih edilen ok diye ol inha näme ol keller onyalar kelle mesih edip bolmaýar. Ellik ya adamlar soğuk diýip bir zat diýip elligini meşk edip bolmaýar. Ya aýallar ýüzüni örtmeli zat diýip ýüzünden goýuran perdeler zatlar bar bolsa, olar ýalyk zatlary meşk edip bolmaýar. Bir aýaňa geýen ädiňe ikinjem şo döwük genjik ýa-da bir zatyň üstüne bolany şoňa meşk edip bolýar. Ve müddatuhu lil muqim ýowmun we leýletun. Müddeti şu meşkiň müddeti diýendiňe ädige degişli. Ädigiň müddeti ol jebirede müddetem ýok oňa burda. Her gezek täret pozonda üstüne mesk çekerdiň ýöne plança günden sen döw aýaňy 3 günden açmaly, 2 günden açmaly boljak gala ony. Şoňal ol gidiberýär, oňa bir müddet ýok ýöne müddet ýani şondan soň çykaryp inni mesk edip bolany oňa ýuwmaly diýdi de aýaňy. Aýaň ýuwmaly bolýan müddet muqim diýen özi ýurdunda ýaşaýan ýa-da misafirlige barsa da 15 gün durmaklygy neseden adam o namazlaryny dolu okuyan ýowmun we leýletin bir gece günniýde çenli meski şo nemesine olam şo täret pozondan beýlek bir gece geýenden meýlek däl. Ýerden geýipdir günartany golay onun mirde täret pozon bolsa ertesi onun mirde çenli şoň üstüne çyzyp gelip bilýär. Şu üstüne
çıdan mesheden wagtyndan hem hasap däller. Bu diňe täret bolandan beýlek. Welil musafir thalathatun min waqtil hadath. Inha musafir üçin bu meshin müddeti 3 gije günnüdür. Buna da şo täret sindiren wagtyndan beýlek. Nüştaýda bir geografikadan bellanýaly şey diýipdir. Dogry bolýan meshetmeklik zor bilen zulm bilen alynan ädige de diýipdir. Sen ay üşeýän ýa näme diýip bir özüňden güýjüp eteräň elini towlap duluguna çekipsiň de aýagyndan mesini alyp geýipsiň gidiberipsiň. Onyň zulmadyr, onu gasp atyn. Indi sen şonu ýöne meşgul edip bilýärmi ýa bilmeýärmi? Ýa-da özüňden güýçlägem giýje ýatanna çykarypdyr da adetden ogurlapsyň oň mesini, ogurlap geýipsiň. Bu bir ibadat zatlar bular ýa-da zatlaryň üstüne meşg çekip bolýarmy-ka, bolmaýarmy-ka? Ýa-da sen sapara gidipsiň bolýan, sapara bir eneň ataň ziýaraty ýa bir ulamaň ziýaraty däl, ýa ulamalymaga, ýa bir şergi ilimler öwretmäge, ýa bir zatlar däl, bir tagat ibadat sapar däl, netin polyk bir günäkärçilige çykýan giýjesim edip. Ol aýtaalajakmy da ogurlajakmy? Bulama bir günäkärçilik. Şular ýaly wagtlarda şo ýanky meseleleri geýsen, şulara mesi çekip, üstüne meşk çekip bolýarmy ýa bolmaýarmy? Ýaşyk diýipdir, bolýar diýipdir. Ýanky ol mesiňem bolmady, täretiniň bolmady, ona mazlaň täzeden gaýtarara ýetmändir. Bulan oňorýan şeýdi berdiýdig däl, bular zulm edeniňi ýyzyna gaýtararsyň, iradi edersiň, ogurlugyny ýyzyna berersiň, iradi edersiň, Allahdan tövbe edersiň, bir zat ýöne. Indi şolaň derde degýän, şo zatlaryň bir namazlaryň täzeden okumaga bardyňmy, barmadyňmy da ýa bolýar diýipdir. Bulan ädi galyşyň ýaly ýanky biriniň eşigini soýup alyp gidip zor bilen şonda namaz okanda bolşýaly ýa-da biriniň ýerini zor bilen alyp şo taýda ýaşap ýa bir zat edip şo taýda namaz okoşunda namazyň bolşýaly ýa-da biriniň suwuny elinden kakyp alyp gidip ýanky hiç kimde suw ýok, birine bir 2 günlük suw bar bolyn, özüne ýetirmän ýakandan towlap alyp gidýän, özüň täret kılıp namaz okyan. Şunda da şo täretiniň hem bolşýaly diýipdir. Şu zatlar ýanky diýişmýäli oňly işlerde helem bolsa, ýankyň munyňa asap däl gaýtala hemmesini diýen gete ýetmeýär diýipdir şu kitaba. Bolýa, we naqiduhu we bozguwjusy şi ayagyň ädiň meskinem nemen ýanky seýiň jebiren meskin ikisinem pozýandat naqzul wuzuwy pozguwjusdur täretin täret pozýandat ädiň meskinem pozor jebiren meskinem pozor. Bu meşk diýilýän şo täretin bir öz bölegi de, onuň täret bolsa, olum pozulmaly bolýar, şoň üçin bolýar. We mazil müddeti ýene de meşki müddetin geçmegi pozýar. O mukymy bir gije unnid musafir 3 gije unnid, 3 gije unnidenem geçiberdi. Yo, indi sen meskim gutardy, indi çydanyndan peýda ýok. Çıkar da ayağını yu inni. Önküde naqzıl wuzuw diýen täret pozýan zat mesiňe pozýar diýse o taýda mesiň pozulan bolsa inni täretde ýene de üstüne çydaýmaly we bunu müddet geçende şondan aňyryk sen çydan geýmekligiň dogry däl. Indi sen çykaryp aýagyny ýuwmaly diýdi bu taýda. We huruj ekserel aqbi ila saqi we ýene çıkmaklıgıdır Ökçän köprüsiniň näme injige tarap. Bu taýna azajyk näme edipdir? Şu diýipdir. Oňa çykarmak gerek bolup çykarmak niyeti bilen şeýden
Ýokçasy injiga tarap çykdy diýipdir. Emma oňalak dälle ýöne geýen ädigi uluraqdanym içinde ayağı oýnap ber, ýokarrak çykany ýazady. Bularda ara pozmadam diýipdir. Ýanky nemäni ýokary çykarmak. Ýokjaň injiga tarap çykmagy. Ve bagda ahad hadaynil emreyni ve soňundan şu biriniň şu iki işin. Bu nähili iki iş. Bir ara müddetin geçmegi, birem ayağı ýokjaň ýokary çykmagy. Ýokjaň ýokary çykdy da, ýokjaň ýokary çykdy diýip geýip üstüne çyryk bilmeýän, munna da ýumaly bolýan ayagyny sen. Ädiňi çykaran ýalak. Ädiňi ýöne çykarsaň ýumaly. Yecibi qasli bagda hadal min şul iki işden soň yecibi qasli rijleyhi fakat. Ana şu wajib bolýar ýumaklyk iki ayagyny diňe. Odal täräti bar bolsa diňe müddeti geçenler tärätilje otyr faqat düýün 11-de neme dipdi. Abun 11 bolwan onu tärätiň täzele diýen ol. Mesin çykarda ayaňy ýuhana boldy diýe. Eger täretli bolsaň, täretsiz bolsaň ýöne ol ýek ayaňy ýuwanyň sen täzeden täret allagyň bolmaýar. Onda dol täret almany täretli bolsaň, ýene hemme täretin gaýtalamasaň hem bolýar diýdigi. Ve yemna'uhu yani täsgel berýär şu ädige meşik etmäge harqun yırtık şu ädikden yani injikden aşağıda topuktan aşağıda yırtıklar kaptalına bolsun üstüne bolsun aşağına bolsun yırtıklar yine de şu taýda 11-de näme belläpdirin o topukdan aşağıda bolsa diýip belläpdirin çünki onun ýokardaky ygtybary ýok ol topukdan ýokaryny kesip aýranda da on nemesi ýok ýyrtyga beýlede dursun injikdäki ýyrtygyň hasapdar inni yebdu minhu qadar 3 esabi'r rijli asghariha görnýär diýdigi ýanky görnýärde şol ýöne oturan wagtyda ýörenine şoň ýören hereketine ýanky aýagyna neme dip açylyp ýapylyp şu aýagyny ýören wagtyna görnýär ýanky ýyrtykdan aýagynyň kiçi barmaklarynyň üçüdi biri-birine goşulanyky ýalak goşulany kadar mukdar ýyrtyk bolsa ine onu buňalak ýyrtyk nemäňe sen mesketmeň dogry ýa çalşyrarsyň ýa çatarsyň tikersiň bir zat edersiň ve yujma khuruqi khuffin la khuffaini yejma gdi ve ma warakan yujma gdi mena meçhul edip alay ay jemlenýär diýseň bolýar jemlenýär ýanky näme khuruqun ýyrtyklar khuffin bir ädiň la khuffayni iki ädiň ýyrtygy jemlenmeýär hene iki ädiň ol aýagynda iki barmaklyk ol aýagynda iki barmaklyk 4 bolumyny bolanok diýilmeýär sen bir ädiňde aýagyň kiçiliniň 3 barmagy ýalak ýyrtyk bolmasa ondan kiçirak bir barmak iki barmaklyk ýyrtyk bolsa ýersinne onyňy mesketden boluberýär diýär. Olan şu durun wagtyna ýapylyp ýören wagtynda açylýan ýören wagtynda görnýän bolsa ýören wagtynda görünmese açylmasa boluberjek. Onu min nirak etdim men howa jemlenýär diýipdir nuştaýda şuňa meňde birazajyk bellen meselelerim bar şey diýipdir inni ädikdäki ýyrtyklar ikisi de jemlenmeýär hersiniň özüniň ýyrtygy 3'e ýetmese derdiňe degi berýär diýär neme de ber näme ol mesik çeki ber üstüne emma
şu ädikleňde nejasat bolsa, ol ädiňe bir ýerine dampdyr, ol ädiňe bir ýerine dampdyr, ol ädiň bir ýerine dökülipdir şeýle dürli aýry bolsa, onu bunu jemgy ediler diýe. Ýertigiň jemgy edilmese ädiň ol ädiňde bir dirhem mukdar, ol ädiňde bir dirhem mukdar, ol ädiňde näme bolsa, sen bir dirhem mukdardan köpi afu bolmayan bolsa, şoň jezasy geçilmeýän bolsa, onu oladyklarını ýuwmasaň bolmaýar diýe bir deşigiň tersine boldy, ýyrtygyň tersine boldy. We şunuň ýaly näme namaz okuyanyň geýminde de nejasat bolsa diýe. Ya geýminde, bedeninde, ya gadamynyň aşagyna şulaň hemmesinde bolsa da şunuň ýaly. Bularam jemlenjek, eşikleň bir jemlenjek diýede jalbaryňda biri, donuňda biri, köýneginde biri, selläňde biri bolup berende hemmesini jemläňdedir, hem mukdardan bir zatdan afu bolan mukdardan geçde eýen bolmaýar diýdi. Bu şunuň ýaly uyat ýer diýip, owrat ýer diýip emir bar, uyat ýerleň örtük bolmaly namaz okaňda. Şu uyat ýerleň bir topar orunlardan açılı verse, ne bir ayal adam misal üçün arkasında bir azıcık yırtığı var, o uyluğunda bir azıcık yırtığı var, inciginde bir azıcık yırtığı var, yine şuna mendeş, o yırtıklarım cemlener deydi. Ondan cemlener, indi cemleğinde olan haysının näme ol arkan dörtten birini almalım ya incigin dörtten birini almalım. Olentek ogurunlar soňgalar ýöne bu ýyrtyk ýaly hersin ki aýratyn näler bular jemlenýändir diýip bir ýatlap ýazyp belläpdir. Bolýa. Ve fi seferil muqimi. Muqimiň safara çykmagyna we aksihi we musafiriň muqim bolup öýüne barmagyna qabla ýewmin we leýletin bir gije gündizden öň. Misal üçin musafir men. Şol 3 gije gündizde ýarap dur. Men onuň öýe barjak bolamda ýanky mesaj çekip o tärefinlerinden bir gije gündizden öň barsam, men musafirdir, men 3 gije çenli ýörýändir. Buny men o musafirçylykda geýenim diýeýinmi, diýmeýinmi? Ine şey diye yu'tabarul ahiri diýmersiň diye ygtybar ediler soňky halyň. Sen şu wagt bir gije gündizden soň nähil bolup oturýarsyň? Muqimdami? Onda sen musafirçylykda başladym, 3 güne ýöremelliğime hakyň ýok. Ýa-da öýde bir gije gündizden öň öýde bir gije gündizde çenli ýeri ýörýärdi meskin. Bir gije gündiz bolmayan musafirçylyga çykdyň. Musafirçylyga çykdyň bolýan bir gije gündizlik ýerde geýipdim, 3 gije gündizde buny ýöremez diýmersiň. Sebäbi bir gije gündiz geçende sen musafir dämi? Onu öňkü üstüne 2 gün goşdanym gidiberdi ýa. We bagdahyma ýunjagy. We şu bir gije gündizden soň ýan kıyalmyň haly ütgöse. Onu çykarmaly bolarsyň. Sebäp ine muqim bolsaň bir gije gündizde ýörýärsiň muny. Bir gije gündizde geçenden soň musafirlik etseň, sen eýem o bir gije gündizden gutorda. Ýa-da nemede 3 gije gündizde ýörýär bir näme musafirçylykda. Ona bolýardy bir 3 gije gündizde ýörýärdi, bir gije gündizden ýene bir ýarym gün geçensen öýüňe barýan muqim bolýan. Ol ahyrky halyny ygtybar edilse, bir gije gündizden sen şu wagt näme? Muqim, onu aýagyndakyňa gün ýarym bolupdyra diýip çykarmaly bolaýan. Fasla bellik durýar.